Burayda diyen bir adam aydiye. Buraydan yaxşı görürüm dert inşallah bunu. Türkmen hem diye onun adına Burayda baba. Türkmen tanıyan adamsın hani. Burayda baba. Burayda aydiye Medine'nin kolayına biz ova olup otuyorduk. Bize haber geldi. Her kim Muhammed Peygamber'i evurip getirse 100 dünya verecekti biz eşittik diye. Medine'nin yolunda olsa biz Medine'ye bir yakın taifa, yakın ova 70 adam olup Medine'nin evlerine aylanıp geldik diye. 70 adam hemmesi öz tayfanın, öz ovanın adamsı diye. Burayda kim? Burayda dışı 70 neferin reisi, başı, kethudatı. Oham Resulullah can sallallahu aleyhi ve sellem de geliye Medine-i Münevvere'ye yakınlar geliye. Akşam karanqırak vakti evlerinden burayda çıkıya 70 nefer bilen. Kulak asın. Resulullah can aydiye karanqı vakti tutuşuyla. Burayda evlerinden inne. Kepleyençileri, başları. Men ente. Kim ol yan sen diye? Onun ol burayda aydiye. Kultu burayda. Men adım burayda deyip. Burayda dediğinin manası savcacık dediği. Savcak. Kılgının aksi de savcacık dediği. Men adım burayda deyiptir. فالتفت النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر الصديق وقال برد أمرنا وصلح. Adın näme? Burayda. Aham Peygamberimiz Ebu Bekir Siddiq'e bak aydıptır. Ey Ebu Bekir, mınagat adı gowy. Adımın savcacık düşmanlığımız savıydı. Biz dost olduk bulardan bilen deyiptir. Şoň adından şekefsizcilik keplawati ha. Adın näme? Burayda. Burayda diýdigi savcacık diýdigi. Ey Ebu Bekir, mınagat adı gowy deyiptir. Sawuk diýdigi mıň ady. Düşmanlyk oda aramyzda ýok, ateşe düşmeni aramyzda ýok, savcak bolduk mıň menen deyiptir. Aham Peygamberimiz oňa aydypdyr, sen taýfan näme deyipdir. Burayda aydypdyr, men taýfam Aslem deyipdir. Aham Peygamberimiz Ebu Bekir Siddiq'e bakdyr. Nagat mıň taýfasy gowy? Aslem salameti deňelýär, sag bolduk, rahat bolduk deyipdir. Nagat awadan taýfan ma deyipdir ona. Bu ahlak näme? Aham aydypdyr Resulullah can, Aslem'in haýsy bölüginden deyipdir. Aham Hazreti Burayda aydypdyr, Aslem'in Beni Sehminden deyipdir. Beni Sehm, pay, seham. Aham Resulullah can Ebu Bekir Siddiq'e aydypdyr. Haraca sehmuka ya Ebu Bekir. Ay paylı boldun Ebu Bekir deyipdir. Boş kalmadın deyipdir. Nahat o adam mı deyipdir. Buraydan adından, tayfasının adından qaw kepler, füzü kepler çıkarıp atayım. Aham qaranqyň içinde burayda sorapdyr, "Wemen ente?" Sen kim bolýan deyipdir. Resulullah janan sorapdyr. Onda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydypdyr, "Ana Muhammed Resulullah ibn Abdullah." Men Muhammed ibn Abdullah Resulullah deyipdir. Aham Resulullah can wagt bersen sana Kur'an-ı Kerim'den Allah'ın kelamından okuyan deyip okuyupdyr. Hudaýa bende bolmaga çağırıpdyr. Din İslam'a çağırıpdyr. Aham burayda näme diýip gelýär? Resulullah'ı öldüreýin diýip gelen adam 70 nefer bolup. Aham burayda aýdypdyr, "Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu." Müslüman bolup kelime-i şehadet aýdypdyr. Aham kavmina aýdypdyr, "Ey kavmim" diýipdir. Resulullah'ın öz üstümizden gelip imana gireýin diýipdir. 70 nefer 70'de şu vakt iman kelimesini aydyp hemmesi Müslüman bolupdurlar. Ýoluň uğruna Mekke-i Mükerreme'de 13 yıllap can çekip Allah'ın kelamını okuyup doka 70-80 nefer Mekkeli Müslüman bolmaly. On defini işte uğruna daýlar. 70 nefer biri de galmanlar. Hemmesi Müslüman bolupdurlar. Hemmesi Resulullah canın sahabası bolupdurlar. İmana giripdirler, nura giripdirler, hidayete giripdirler, Allah'ın rahmetine giripdirler. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazın vakti oldu deyipdir olara. Tertibini öğretipdir. Men imam olaryň siz de ýerinde durup ýörsüňiz deyipdir. Fasalla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-işa ve sallu halfahu. 70 nefer Ebu Bekir Siddiq hem Resulullah'ın ýerinde üýüp ýolda çöl meýdanynda yatsı namazy okuyupdyrlar. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qawgulagasy. Bir kep aýdypdyr. Buraydan tayfasynyň ady näme boldy? Aslem boldy. Resulullah can näme diýipdir şoňa hoş bolup. Aslem salamahallah. Aslami Hudaý dünýä ahiretlerini abad etdi diýipdir. Aslem tayfany Hudaý dünýelerini berdi, ahiretlerini berdi bolan diýipdir. Ýerinden aýdypdyr. Men Muhammed and içýän diýipdir. Şunu men aýdamak Hudaý aýdýar diýipdir. Wallahi ma ana qultuhu walakin Allah Taala qalahu. Aslem salamahallah. Aslem'in
Eslem diyen tayfan Hudaý Taala iki dünýesini abad etdiğini men Peygamber aýdama Hudaý aýdýar diýipdir. Ve Gafar diyen tayfanda Hudaý Taala günahlerini geçti. Manda Hudaý aýdýar men aýdamak diýipdir Resulullah jan. Hudaýy hoş etmek, Resulullah'ı hoş etmek nagat hayır dogaldır ya. Hudaýy hoş etmek, Resulullah'ı hoş etmek aya boş verecek mi? Boş verýän insanlar, biwefa insanlar, namart insanlar. Bir oğlanın ýaqydyn ne kadar iýdinne gelip hoş edeýin demel ahyrda howk göbermeli seni. Ahyrda hyt göbermeli, ahyrda puç et göbermeli, ahyrda ýüregini ýakyp göbermeli. Emma Allah Taala durşuna wefadyr. Wefa birine 10 bererin. Ihlasyňyzy 100 bererin, 1000 bererin, artykmyş bererin diýipdir Allah Taala. İnsan bir wefadyr. İnne Resulullah ona bir hayır dogan etipdir. Emma burayda baba Türkmen tanıýar diýdik ýanky buraydan nähilli. Buraydan bir oğlu varmışdyk olay diye. Yaqulu ibnuhu sami'tu walidi Burayda radiyallahu anh anna an-nabi sallallahu alayhi ve sellem qala lahu wa li Hakem ibn al-Amr al-Qafari antuma aynan li ahli al-mashriq. Peygamberimiz bir wagtça ýanky Burayda ha. Ýanky Burayda musulman molly 70 nefer oğlutda musulman molly. Şoňa Peygamberimiz we Hakem ibn Amr iki nefer aýdypdyr. Siz meşrik tarafın gözü ýok adamyň gözü suwsap duran adamlaryň çeşmesisiz diýipdir. İkisiniň de makbareti ýerde Marada, Türkmenistanyň Marasynda. Resulullah jan dünýeden geçenden sonra din ýaýry diýili, İslam ýaýry diýili. Bikar oturmaýly diýip gelip Medine-i Munawwara garp tarap, Gunmatar tarapda Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Burayda we ey Hakem, siziň ikiniz gündoğur tarafyň çeşmesidirsiniz, nurdursiniz" diýipdir. Şu ikisi de soňram gelýär. Horasan tarafa gelip Marada galyp ilm seçip şu mahalla makbaret şutady. Ziyaret mübarek ziyaret gat şutady. Hazreti Burayda Türkmen näme diýär? Burayda baba diýär. Hazreti Burayda radiyallahu anh şol Burayda şol Resulullah jan Medine bar ýaka ýolly musulman bolan Burayda baba şo. 70 nefer öz taýfasyndan bir dagygaň içinde musulman eden adam şo. Soňram da iman din seçeýinip, nur İslam seçeýinip ýurduny äp berip, soňram ogluň şo bilen şutady galyp marly bolup giden adam. Radiyallahu anh, Hudaý ruhun hoş etsin. Bir qysgaçyk almaly dersleba, onu aýdyp inşallah ýygyny alyp gideriz. Ey mümin musulman dogallar. Resulullah janyň ahlagyndan ders alaýlyň. Bismillah. Hazreti Buraydaga aýdypdyr, adyň näme diýipdir? Burayda. Ey nagat sawjak sen adyň diýipdir. Taýfaň näme? Eslem. Ey nagat salameti sen diýipdir. Ey bir ahlak näme? Ey bir ýoly getirmek näme? Ey musulman, biz de şoň ummata ýanky görüň. Resulullah'ın ahlakını görün. Nedanem kudamin sokan guyemet ki vala terizan çemen guyemet. Ne mi diýeli biz Resulullah'ın ahlakı bardy? Ne mi diýsek ýokarda? Şoň adyny dagdy gowa ýorup musulman bolmagyna sebep bolup ötýär. Öz içeriğimizde ahlakymyz nähilli? Erheli oğulgy öz inatamyzda ahlakymyz nähilli? Öz öýde aýal oğullarymyzda ahlakymyz nähilli? Öz oğulgymyzda ahlakymyz nähilli? Öz goňşularymyzda hemsaýalaryňyzda ahlakymyz nähilli? Resulullah jan bir ýöwünden çykan adama bolup duran ahlakyny görsene. Häzir musulman bolma kadem tarap. İkilenci ders almalylar. Nähilli waliýa Mekke-i Mukerreme'de Resulullah jan 13 ýyl näme? 53 ýyl. Mekke'de bolupdyr. Mekke'ň adamlary Resulullah'ny halys tanyp ötýärler. Ýene de musulman bolan akla. Aňyrsyn nersin tanyp ötýärler. Ýene imany ýerine akla. Emma burayda ýanyk adamlar 5-10 dagyga oturşypda musulman bolýarlar. İmany ýerýärler. Näme alamaty şu? Ey jan dostlar, näme ders başynda? Bahillik, içgaralyk, hasadet. Bir nefer üsünni şoň ayagyndan asyljak bolmak adamy imandan alyp galýan ha. Ulqan görüň. Abu Cehl näçe de gaýdypdyr? Muhammed'in hakdygyny bilýän diýipdir. Taýfam başga diýipdir, ýoksa iman getirerdim diýipdir. Andetýän hakşynga diýipdir. Ve görüň atýşdanna. Bir öýde 5 dagygada musulman bolmaly. 13 ýyllar Allah'ın kelamyny okyp duqa, obasyn hak adamlar musulman bolana. La hawla we la quwwata illa billahil aliyyil azim. İçgaralyk, bahillik adamy imandan alqalyan. Ondan süreyim. Mel'un şeytan näme diýipdir? Ey musulman ders al. Ey hajaga ders al. Ey jowan dost ders al. Ey ayallygan ders al. Resul şeytan lain näme diýipdir? Bir adam bahil bolsa,
Bir adam Müslüman doğanla içi karalığı var olsa, Müslüman doğanı üsünü gıyın vuriyan olsa, görükçülüğü var olsa, men şol adamdan katı tamam ba, ولو ki şol adam namaz okuysun, onu men inlemeyenliptir. Arada tutsun, onu inlemeyenliptir. Näme deyip, şol bakilçılığı bir gün şonu yıkacağını bilyenliptir. Şol bakilçılığı etyen ibadatlarını ayırıp, etyen ibadatların iyiyelliğini bilyen nadiptir. Bir adam namazını okuysun deyiptir. Aradasını tutsun deyiptir. Men şeytan, eğer şol adam bakil olsa, şondan tamam ba deyiptir. Ve vermeyen şonu deyiptir. Onu bir gün yıkarını diyen deyiptir. Şu bakilçılığı şonu yıkacağını bilyen deyiptir. Oğlun kepmayışı. Al kepmayışı. Kuluktan saldı bu kuluktan çıkarmalı görürüm mayışı. Kuluktan saldı kuluktan çıkarmalı görürüm değil. Allah Teala kudret kelamına diye sen vaad et. فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ vaad diyanın Müslüman olsa ötür, Müslüman olsa peyda berer deyiptir Huday Teala. Şunu yet bilen ödüme, o Müslüman doğullama vaad olsun diye ayttım. Huday eserin versin inşallah.